Nähriwallar, bu yerdäki yerleşdirilen tortlar doğrusunda, olaryň aýratylykları, tapawudy we esasanem sizin satşaňyza täze ýyl akşamyndan nähili görnüşde belejige hakkynda maglumatlary bu ýere Ziyat Hilin özüne gelip sizin dikkatinizi getirmegi makul bilir. Bu görýäniňiz miweli, has sorsy, fruktowy tordumuz bolmak bilen nähriwallar, daşynda sirleşiňiz ýaly swaýarjy kökeleriniň şeýle gurşowy, jemi bilen bilelikde içinde we üstü gatyna sors daşynda miweleriň we dürli iri ýemişleriň bir näçe toplamyny sizin dikkatiňize götürýär. Kimde kim saçak başyna ir ýemişi köprek goýmak ýa-da görmek isleýän bolsa, onda bu sizin üçin iň gowy saýlaw bolup biler nähriwallar. Endiki. Bu sende ýanyňyz bolsa nähriwallar ýer tuğdanany söýýän adamlar üçin. Gyzyl bar hattywalandyrylmak bilen bir näçe ýurtlaryň elbetde konditer önümlerine, ýani konditer medeniýetinde öz görnükli ornuny tutan ajaýyp tagamlaryň tüýjekleri ber. Öňe ýekiji maslahat beresim bolýar. Haçanna Ziyat Hile gelen wagtyňyzda ýanyňyz bilen hökümat urukdy erkek adam alyp gelen ýa bolmasa onuň özüni ugradyň. Çünki bir adamın, yani venan maşgalanyň götereninden ören agyr bolup durýan nähriwal. Nähriwan watandaşlar, sag elimde sinleýanyňa limonly mak bolmak bilen nähriwallar citrus we limon söýüjüler elbetde bu tüýjülükden özüne gerek ähli zat tapyp bilerler. Bu bolsa eýen fistaşka şeýlekem ýer tuğdanaly naçinkany özüne jemleýän ajaýyp tortumy tüýjülügi bolup durýar. Bundan döwre wagtlygy gowalayan adamlar asorsy fix şokoladyň tagamyny duýasy gelýärler we ýene öňküleşmede ýaly ýer tuğdanany we dürli miweler söýýän adamlar üçin akyrokdan maslahat berip bilýärler. Nähriwallar, filmleşiňiz ýaly görnüşiň ören köp türlüligi sebäpli men ähli tortlar tüýjeklerini tanış edip bilmeýän, ýöne bu ýere istenlik bu. Taýsy biziň ähli nokatlarymyzda istenlik bu. Gelip tanışyp öz ojaňyzy, bayramyny şu tortlar tüýjekleri bilen beläp bilersiňiz. Menen bugun ýörite sosalykda gelelligim sebäpli sag bolun. Elbette özüme we maşgalama şeýle görnüşde ajaýyp tüýjekleri alyp ýola düşýän nähriwallar bundan meýlegem size bayramlaňyzy gowy geçirmegi arzu edip iň ýaşy arzulanma şeýle hem amatly maslahatlanmady dikkatiňize götürilýär. Dirşi ýaly Ziyat Hil arzularyňyzdan am diýat.